Rakkat aýnaýa şewkan we li taýbete zarafet yşkan fe eteýtu ila habibi fehde ýa kalbu we rifkan salli ala Muhammed. Bir däne wakany aýdaýyn. Munda düşünýän galyň. Eşitýän galyň musulman doganlarym. Teňňe ahun tagsyryň ýanyna bardyk biz. Çizi der hududy Saly heşdady ýek, heşdady dok. Iki motor bolup gitdik. Üç bolup gitdik. Dos oglanlaryň biri Ata Kaýry rahmetullahi aleý dünýeden gaýtdy. Maşada ahun tagsyr. Üç bolup gitdik, iki motor bolup gitdik. Baryp şo taýda bir sagat ýarym şo Hudaýyň bendesine biz bäs etdik. Bir Hudaýa sygynmalymy ýa ýok? Alladan indi çagyrsaň-da bolýarmy? Kän delaýyller piş edildi. O-da aýtdy, biz-de aýtdyk. Men ahyr tagsyr diýdim. Soňky söz şu diýdim. Şuňa bir sen jogap ber diýdim. Allah Teala Kuranda Ýa eýýuhellezine amenu la tekulu ra'ina. Eý iman getiren adamlar siz ra'ina diýip aýtmaň diýipdir Hudaý Teala. Gürrüň nämäň üstüne? Gürrüň şuň üstüne ki ra'ina diýen kelime ebri dilde ýehudynyň dilinde Samsyga nadan diýdigi. Ýa rainäni azajyk kesse berseň raine sen biziň çopanymyz diýip aýtdygy. Ýehudiler, munafyklar aňyrdan gelip pygambere betniýet bolansoň, iman ýüreklerde bolmansoň pygamber Hudaýa masgara edip raine diýerlermiş. Nauzubillah sen biziň çopanymyz. Ýa sen samsyk nadan diýip. Pygamber kiminden habary ýok, şoň kalpdan Allanyň habary bar, Alla habar bermese pygamberiň habary ýok. Şonda Allah teberek we taala diýipdir ki siz eý iman getiren adamlar raine diýip aýtmaň. Siz raina diýip aýtmaň, wal puluň zoruna şuň elfazyň ýerine sen ýa Resul bize nazar et, biziň ýagdaýymyza seret diýip aýdyň diýipdir. Men hormatly tagsyr diýdim. Ştada diýdim bir lefz meňzeş bolup dur diýdim. Kafyrlar bilen, müşrikler bilen diýdim. Bir lefz bar, raina diýen lafz. Araplaň ýanynda, sahabylaň ýanynda lafzy-da dogry diýdim, manysy-da dogry diýdim, sahabylaň yhlasy-da dogry diýdim, niýeti-de dogry diýdim. Emma fakat teşabuhy lefzi bolanlygy derekli, şol kafyrlara, müşriklere, ştada diýdim, şuny Allah Tagala nehy edipdir, sen ýa Behewetdin, ýa Halyt Nebi, ýa Şyh Osman, ýa palan kaka, ýa falan kaka, ýa Garahun kaka, ýa Bert Jepbary sen çagyrýaň, tagsyr men şuň elfazy şirk şuň diýdim. Şu elfaz diýip sen ýa polany diýip Hudaýdan gaýry çagyryp durdyň. Şu elfaz dogry däl. Biz şuny millete aýtma diýsek gowy dälmi diýdim. Ki millet seň mejazyňy millet düşünenak. Millet bar ahym sen näme diýip bir zat diýip biz millete kökezmeli ki şoň yzy biderege barsyn. Şuny näme diýip biz millete bir zat diýip kökezmeli ki? Aýa şu şerigatyň dessurymy? Aýa Hudaý bilen pygamber bize şeý diýip aýdypdyrmy ki biz gelip şu zatlary millete öwretmelimi? Bir Hudaýa sygynmaklyk hakynda Şeýdip dilemeli, şu forum aýtmaly diýip bary hem öwredipdirmi Hudaý bilen pygamber bize. Febeddelellezine zalemu kawlen gaýrellezî kile lehum. Bize aýdylan gürrüň Kuranda näme? Ud'uni estejib lekum. Bize Hudaý Taalaň Kuranda aýdan gürrüň şu. Ve la ted'u min dunillah Allahdan gaýry çagyrmaklyk bize aýdyldy. We şu sadaja saf sada gürrüňi şu umum musulmana mejaz diýip falan diýip şuny gelip-de bara hem beýlesini beýläk towjih edip Millete şuny teşwigi tergip etýän ýalyk edip, muny etmedikde wehhabidir falandyr diýip, musulman dogan şu bir gaty ýalňyş we çebesa köp musulman şuň üstünden bar külen agyzy fasyk bolar. Güne 32 rekat namaz okyp, Iyyake nestaîn, fakat ýa Allah senden kömek isleýäs diýip dur. Sadadan nagadar näme diýeýin agyr. Nadan diýseň-de, näme diýseň, jahil diýseň-de, biz sebäp bilýäs, biz falan bilýäs. Sen dükderiň ýanyna barmaýaňmy, oň ýanyna barmaýaňmy? Gözüňe döneýin, ölüp giden adamlar sen dükder bilen deňe, dükder seň ýanyňda dur. Sen şu wagt dükderiň kümmetde duran bolsun, sen eý falan dükder meň dadymy eşitdi, hemmeki saňa näme hokum berýär-de. Seň aklyň üýtgäpdir diýerin diýmerin. Sen metjidiň aňryndaky duran adamy çagyrsaň, kiçiňki seň sesiňi eşidenak, Sen şol adama aklyň üýtgäpdir diýip aýtýarsyň. O dünýä giden adam, jenneti görüp ýatan adam, öz kyýamaty görüp ýatan adam ki oň nagadarynda heniz imana geçendigi-de belli däl. Sen şoňa sygynmaklygyň ýa polany sen ýetişewer, ýa sen Hudaýdan diläwer. Hany şola? Habarsyzy habarly Alla bilen deň etmeklik Allama Leknewi rahmetullahi aleý, Hada rajulun fasidul agyda bel ýuhşa aleýhil kufr diýýär. Bel ýuhşa aleýhil kufr diýipdir. Fasidul agyda şul adam diýip. Belki şonuň dinden çykmak da mümkin. Kufr şu diýýär. O näme diýip? Fe inne sema'al awliýa min ba'idin leýse bi sabitin. Öwliýalaryň daşdan ses eşitmekleri hem sabyt zatdyr. Milleti gelip keramat diýip, bir zat diýip, keramaty kim münker? Tewessüle kim münker? Tewessüle kim münker ehli sünnetden? Ýa Allah öwlüýalaryň hormatyna, pygamberleriň hormatyna, şehitleriň hormatyna öwretseň sen şuny öwret. Neýkeden gelip ýa falany diýip çagyrmaly? Şu kitap, şu, biz Henefi diýersiň da sen. Nirde bar şu gürrüň? Sen getir Henefi mezhebiň kitabyndan, birçe kitabyndan getir sen şuny. Ki öwlüýalar şony çagyrmaklyga bize ijaza berlen bolsun. بالروضة سكنت روحي وجوار الهادي محمد Wagty şu delaýyller piş edilende näme diýse gowy? Tagsyr näme diýip aýtsa gowy? Men aýdamak diýdi. Meni ýoşakdan sen radioda aýtýan kim sen diýdi. Onda men aýdamak, bolýa aýtmasaň beter gowy. O ýan bir ýan gürrüň bolup, soram biz gaýtdyk, yzymyzdan soňra welwele turdular. Bir näçe wahhabi gelipdir. Bize düşündirjek bolýarlar, biz olary kepletmedik, falan etmedik diýip. Magan Allah towfyk bersin, hakykaty ähli sünnet wal jemaata görä ýaşamaklyga. Ol bir fetwalardan, ol bir agballardan ki ferezen eger ylmyň meýdanynda şoň jawazy-da bolsa, zalike mimma yu'lemu we yuktemu we la yufta bihi diýip bir gaýda bar ähli sünnetde. Bilinýän zatlar bar. Çünki millet şuň yzyndan gumrahyýa çekiljek aýdylmaly däl zatlar bar. Halinki biziň aýdyp duran zadyňam, eten aýtmaly zatlar diýýär musulman dogan. Ferezen eger aýtmaly zatda bolsa müşrikşi. Şuny siz aýtmasaňyz, millet iman agydasynda höwre sabyt gadamrak bolardy bu bolup duran ýagdaýdan. Wagan jaý täsir. Wagan jaý täsir. Rasulallah, Essalamu aleyke ya habibi, ya Nebiyallah.